Saga dur. Näme o, näme? Sag çepi bileňokmy? Ýoldaş seržant, kakam gelipdir-dä. Bilýän, ejeň dädigini görüp durun men. Kakyň gelse kakyň öz işi bilen bolar. Ýokaryň alla! Dikgeliň! Erkin. Dursana, o näme? Dur alla! Annagylyç şat, Annagylyç. Ýa şuny aňyrda boluň galyç. Şol ogluň ana şol. Gürleşdir ony. Ürsi berýär. Hajyma! Men Hajymat. Näme? Men Hajymat. Hajymat diýmek Hajymat diýýär. Hajymat bolsun Hajymat özüň üçin Hajymat. Bärde men Hajymat diýýär. Düýn ony geçdik-ä ýoldaş seržant. Düýn geçdik ony. Düýn geçdik. Bilýän-ow, maňa öwretmäň. Düýn kellede kerpiç döwmänem geçendir. Indi, hormatly esgerler, siz nesip bolsa uçardan aşak bökmeli. O size towuk ketek küme däldir. Kümeden, towuk ketekden böken ýaly däldir. Şoň üçin siz özüňizi uçarda ýaly duýmaly. Şoň üçin hem ilki ýerde öwrenmeli bu zatlary, ýerde duýmaly. Mertlik talap edýär. Mertlik talap edýär. Birinji, ikinji, üçünji sanaň, birinji, ikinji sanaň. Bir, iki, üç. Eý, dur, dur, nämäň üçüň? Bir, iki, bir, iki bolup gitmeli. Sana başla. Bir, iki, üç. Iki. Gygyrma how senem. Bir, diý. Bir, iki, bir, iki. Gitmeli. Täzeden. Bir, iki. Kaka, aý, näme how, Annagylyçjan dogry aýdýar, ikiden soň üç borda how. Hawa, Annagylyçjan dogry aýdýar, ony gyssap dursuň ony. Ýaşuly, ikiden soň üçdügini bizem bilýäs. Haýyş edýän aňyrda boluň. Salam! Bir iki. Bir, iki. Bir, iki. Boldy. Birinji gel bäri. Duýmaly sen. Şu wagt uçardan aşak bökmeli, duýmaly. Seret aşagyňa. Näme görýäň? Oba görýäňmi? Özüň duýmalymy? Uçarda ýaly duýmaly hawa. Seret aşak. Eý! Beý-be! Eý, bulutlar eý! Heý, ony! Hä, sen näme oýunjak bolýaňmy ýa bolşuňmy şu? Näme bärsi saňa teatr däl bärsi. Näme şeýdip ynanar ýaly? Men ýöne duý diýýän, ýürekden duý diýýän. Ikinji, gel bäri. Seret, duý özüňi. Bökmeli pursadyň iň ýakyn, iň ýakyn. Bilemok, iň ýakyn gyzy ýatlap bökmelimi, bilemok, özüňiz duýmaly, ýöne begenip bökmeli. Ýoldaş seržant, birden bökemde meň paraşutym açylmasa näme? Äý, açylmasa başga paraşut bereris-dä saňa, ow. Geç ýeriňe, üçünji. Men. Çatrak. Seret aşak, näme görýäň? Şu wagt men-ä kakamy görýän.